Beykent Üniversitesi'nde Türkmen yaşlar üçün täze mümkinçilikler. Türkiýanyň awraýly uniwersitetleriniň biri bolan Beykent Üniversitesi häzirki wagtda Türkmen yaşlar üçün giň mümkinçilikleri höderleýär. Olaryň arasynda halkara derejesinde ikrar edilen diplom, türkmen we ingliz dillerine ýokary hili bilim, İstanbul şäherinde okuw we ýaşamak mümkinçiligi, türkmen talipler üçin amatly tölew şertlerini höderleýär. Şeýle siz hiç hili final talap edilmeden diňe orta mektep bahalaryňyz bilen ýüz tutup bilersiňiz. Şolar wagtda Beykent Üniversitesi bilen bir hatarda Üsküdar hemde Okan üniversitetleri hem türkmen ýaşlar üçin amatly okuw mümkinçiliklerini höderleýär. Mehriban ýaşlar, daşar ýurtda hususan Türkiýede bilim almak isleýän bolsaňyz, onu bu mümkinçiligi elden gidirmeň. Ýene bir bellemeli zat, bu üniversitetler Türkmenistanyň Bilim Ministrligi tarapyndan diplom ikrar edilýän halkara üniversitetleriň sanawyna bar. Egerde siz hem bu üniversitetlere yerleşmek isleýän bolsaňyz, onda makul hyzmat terjime merkeziniň hyzmatdaşlarynyň ýürüýti tekliplerinden peýdalanyp bilersiňiz. Has giňişleýän maglumat üçin biziň bilen habarlaşyp bilersiňiz. Habarlaşma üçin telefon belgemi 862 60 52 61 863 78 96 73. Mehriban ýaşlar, häzir ýüz tutuň. Arzu edýän hünäriňiziň ilkinji ädimi näde?